Beyik Tanrım, bize iyice çorumuzu merhamet et. Atam ulan günahını için. Neme diyenlerini öldüremeyen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek bolar hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Geçen gepleşiklerimizde biz tovu varada köp gürün ettik. Köp şeyli sorular yüze çıkıptır. Adamların fikirlerinde, imanlıların arasında şeyli sorular var. Eğer biz imanlı olup da günah eden olsak, onda näme etmeli? Nähili tova yüreği bilen yaşamalı? Diyen sorular köp soraldı. Bu soruların neticesinde men bugünkü programımı tayarladım. Gelin imanlılar günah eden vaktinde näme etmeli? Näme zada bil bağlamalı? Diyen soru var da Hudaýyň sözünde näme yazılandığını birlikte okalım. Beýle bir zat mümkin mi? İlki bilen 1. Yahyanyň hatında 2. babyň 1. aýatyny okamak isleýän. Eziz balalarım, Yahya yazya. Men size şuları günah etmezliğiniz için yazyarın. Ama kimdir biri günah etse, atanın huzurunda aklaucumuz İsa Mesih var. Ol adıldır diyer. Elbette, Hudaýyň sözü bize günah etme deyip aýdýa. Günahdan uzak dur deyip aýdýa. Günahdan yüz öwür deyip bize aýdýa. Ama yürekten bunu isleýäs. Ruhumuz hiç bir günah etmek islemeýär. Ama hala biz günahly bedende yaşayarız. Günahly bedende yaşanlığımız için, ruhta ecizleyen vaktimizde, tenin istekleri ruhun isteginden güçlü gelen vaktlarında, onda biz imanlı olsak da günah edip yanlışıp bilýäs. Käbir wagtda bunu ecizlikden edýäris. Käbir ýagdaýlarda bunu bilmezlikden edýäris. Käbir ýagdaýlarda bilip durwam günaha garşy güç tapmadığımız için, günaha garşy durup bilmänligimiz için, bilen zadymyzy yerine ýetirip bilmänligimiz için günah edýäris. Bu sebäpleri, günah etmemizin sebäpleridir. Emma şonuň üçin Hudaýyň sözü bize şeýle diýär. Hemişe Hudaýyň mukaddes ruhundan dolu bolun. Hudaýyň sözlerini öz yüreğinizde, yüreğinizi Hudaýyň sözleri bilen doldurun. Hudaýyň sözleri yüreğinizde dolu olsa onda bu sizin pikirlerinizi de üýtkeder. O tarafa üýtkeder. Hudaýyň sözleri yüreğinizde dolu olsa, Hudaýyň mukaddes ruhundan dolup daşyan olsanız, onda Hudaýyň mukaddes ruhu ten höweslerine basıp peseldiye ve ten hövesleri sizi iýdeklemeýe, ruh size yol görkezip sizi iýdekleýe. Şol wagtynda siz günahdan gaçyp bilýärsiniz. Günah etmeň diýip, eziz balalarım diýip bize yüzlenýär. Emma kimdir biri günah etse, ecizlese, onda atanın huzurunda aklauçumuz Mesih İsa bardır. Onun yanına şol bağda gelin, ol adıldır, adalatlıdır.
Ol sizin günahlarınızı bağışlar. Tövbe eden olsanız ol sizin günahlarınızı bağışlar. Size her hili yamanlıktan arassalar ve size yine de təze durmuşa başlamağa, mukaddes durmuşta yaşamağa, şol sizin eden tövbanız size kömek eder. Bu da bizim için bir ulu bir fırsat. Çünkü hiç yıkılmadık adam yoktur. Hiç yanlışmadık adam yoktur. Hiç günah etmedik adam yoktur. Günah edip yıkılan vaktimizde yine de turup doğru yolda devam etmeye umidimizin barlığı, adalatlı ve rehimli Hudayımızın barlığı, yüreklerimizi bilyen Huday, ruhumuzda şeyle kıynanyaz eden günahımız için. Çünkü ruhumuz ecizlik için bu günahını ettik. Ama içimizden şeyle kıynanyaz, ökünyaz, tövbe ediyaz. Huday beyle yüreği görüye. Bu tövbanı Huday kabul ediye. Ve bize yine de yerimizden turup, üstümüzü kakıp, günahlerden arassalanıp, yine de Hudayın yolunda yürümege, devam ettirmege, merhametli Hudayımız bize kömek ediyendir. Bu ayette seyredik meni şeyle ruhlandırıyor. Süleyman Peygamber Tımsallarda 24. babın 16. ayadında şeyle diye. Çünkü doğruçul adam 7 gezek yıkılsa da yerden qalayandır. Ervedi bedbahtlık yıkyandır diye. Ervedi bedbahtlık yıkyandır. Bu demek näme? Ervet yıkılsa ol yine qalıp bilmeye. Çünkü onu qaldıryan hiç kim yoktur. Çünkü doğruçul adam 7 gezek yıkılsa da yerden qalayandır. Näme için? Onun elinden çekip onu turuzlayan Rabbi bardır. Bu ne hile acayip doğru değil mi? Yıkılsam da, yanlışsam da yine de yerimden turup doğru yolu, Rabbin yolunu devam ettirmeye gücüm var. Meni yıkılsam elimden tartıp, yokarık çekip turuzcak Rabbimin barlığı bu benim için ulu bir zattır. Emma ervetler olar bedbahtlık yıkyandır. Onların elinden tutup onları kaldıracak yoktur diye. Bizim begelmeli yerimiz şu yerde, kadarlı ildeşler. Bilip durup yıkılacak olman. Bilip durup günah etcek olman. Huday bağışlar, geçirer deyip günah etcek olman. Eğer günaha karşı durup bilmen, ervetlik eden yağdayınızda da, yanlışan vaxtınızda da, Rab gel deyip elini uzadıp otur. Onun elinden tutup yine de yerinizden turup doğru yolda devam etmenizi yattan çıkarman. Çünkü sizin Rabbiniz bu sözler arkalı bugün size yüzleniyor. Yine de Süleyman'ın tımsalları 4. babın 18. ayadı. Bunu katı söyleyerin. Yönü doğruçulların yodası dan şapağı yağlıdır. Gün doğuyança, gittigiçe yağıtılan yandır. Yine doğru adamın, tova yüreği bilen, pes gönüllülük bilen yaşayan adamın durmuşuna seyredin. Onun durmuşu, doğruçul adamın yodası dan şapağı yağlıdır. Dan şapağı gün doğardan her gün çıkıyor. İyi bilen uykudan oyanıp, gün doğara baka seyretseniz, ilki çıkayan günü görüyeniz. Doğru adamların yodası şeyledir. Yanı doğan günü yağlıdır, ol gittigiçe yağıtılan yandır. Saat gün ortasına gelen vaktinde, saat 12'ye gelen vaktinde, gün şöyle şeyle depenge gelen vaktinde ne hili ısı oluyor ve ne hili yağıtılık oluyor. Şon yağlı diye, gün doğandan diye te günün yukarı qalayança, ne hili gittigiçe yağıtılan yan olsa, doğru adamın durmuşu da, onun yaşayışı da şeyledir diye. Çünkü Rab her gün sayın onun sözünü okayan, ona dile ediyen, yürekten onun bilen katmaşık ediyen adamı gittigiçe temizleye, arassalaya, ruhta güçlendiriye, misal için iman eden dövrümdeki görüşen günahlarım bilen, kebir günahlara güç tapman, günahdan yenilen yerlerim boldu. Emma gittigiçe Huday yankı günahları yengmege bana güç veriyor.
ol menin içki dünyamda ruhumu güçlendiriye ve mukaddes yaşamağı hemişe bana tova yüreğe kömek etti. Yanlışanan bolsam, arağa uzak vakt salman, yine de Rabbin yanına tova yüreği bilen gelip, təzeden ondan bağışlanma alıp ve yine de mukaddes yaşayışımı devam edip, şeyle iman hayatımı, durmuşumu yaşayan, belli mümkünçilik Rab İsa Mesih'e iman eden her bir adama da berlendir. Bu mümkünçiliğinize ulanın. Yine de şeyle praktiki maslahatları var. Yakub'un hatında 5. babın 16. ayetinde şeyle yazılan. Şifa tapar yağlı günahlarınızı biri-birinizin yanında boyun alıp, biri-biriniz için dua dilek edin. Doğruçul adamın ihlaslı dilegi güçlü ve tesirlidir. Şifa tapar yağlı günahlarınızı biri-birinizin önünde boyun alın ve biri-biriniz için dua edin Huday. Ruhu güç versin ve bu güç günaha karşı durmağa size kömek etsin diye. Yekelikte hiçbir imanlı adam imanda ösmez. Yekelikte sen hiç açan güç tapmarsın. Hemişe imanlılar yığınağı bilen katnaşıkta olup, imanlıların arasında da belilikte dua edip bilen, belilikte ediyen günahların vardı, gürleşip bilen adamın hükman bolmalıdır. Şeyli adam senden ruhu taraftan güçlü olsa, in qovu olanı yığınak yolbaşçıların sana bunda kömek etse, ruhu çopanların sana kömek etse, onda sen günahların üstünden yeniş kazanmağı katı, tiz başararsın ve Huday sana mukaddes yaşayışta yaşamağa kömek eder. Ve köp günahların üstü basırlar ve Huday bu günahları senden uzaklaştırar. Yine de devam ettiriyen Süleyman'ın tımsalları 28. ayette 13-14. 28. babın 13-14. ayetleri. Yazıklarını yaşıran üstünlük kazanmaz. Onları boyun alıp terk etse merhamet tapar. Mıdama Rab'den korkayan adam nehili bağıtlı. Yüreğini qataldayanlar olsa bela uçurayar. Yine biri-birinizin önünüzde Yakub ayca günahlarınızı boyun alıp dua edin biri-biriniz için. Şonda siz şifa taparsınız ve günahlardan temizlenersiniz. Süleyman ayda yazıklarını yaşıran adam hiç haçan üstünlük kazanmaz. Onları boyun alıp terk etse olsa merhamet tapar, rehim tapar diye. Mıdama Rab'den korkayan adam nehili bağıtlıdır. Yüreğini qataldayan adam, ayıbını gizleyen adam, günahsını gizleyen adam hemişe bela beterlere uçrayandır deyip akıldar olan Süleyman Peygamber öz kitabında yazıyor. Ben köplenç yine de yankı fikri devam ettirsem ayıbını gizleyen hiç açan üstünlük kazanmaz deyişiyalı Süleyman'ın aydışiyalı onun kakası Davud da öz mezmurunda şeyle bir bunu giyinişlerini açıklaya. Günahsını gizleyen adam, günahsını yaşıran adam hiç açan üstünlük kazanmaz ve onun durmuşu gittikçe kıyın olur deyip Davud hem aydiya, Süleyman hem aydiya. Gelin hazır 31. mezmurdan 1. ve 5. ayetleri okalım. Davud peygamber ine şeyle diye. Yazığı bağışlanan, günahsı örtülen adam nehili bağıtlı. Rab tarafından etmişi hasaba alınmayan, ruhunda hile yok adam nehili bağıtlı. Men dımıp yazıklı gün, men dımıp uzaklı gün zar zar ağlanımda. Qurap qaldı menin sünklerim. Çünkü giyce gündüz elin üstüme ağramın saldı. Tomuz ıssısında yağlı ıskınım kaçtı. Sana aşkar ettim men öz günahımı, hem de gizlemedim etmişlerimi. Diydim, Rab yanında boyun alacak yazıklarımı. Sen hem bağışladın günahımı, yazığımı. Yine seyredin Davud'un aydiyan sözlerine.
Günäsi bağışlanan adam nähili bagtly. Rab tarapyndan günäsi hasaba alınmayan adam, ruhunda hile yok adam. Bu diýmek ınsawy, tämiz adam. Insawynda hiç bir çirk bolmadyk adam nähili bagtly. Men dymyp diye uzakly gün zar zar ağladım. Qurap qaldı menin sünklerim. Çünki giýje gündüz ellerin menin üstüme ağram saldı. Tomus ıssısında yağlı, ıskından kaçtım. Näme üçin beýle boldy? Haçanda dymyp Hudaýyň öňünde öz günäsini gizlän wagtynda onun başına gelen zatlara seredin. Bu yaman kıyın zat, göz öňüne getirmek kıyın zat. Ondan da has kıyın olan zat, öz durmuşunda bu zatları baştan geçirmek kat kıyın zat. Men bunun nämedigine Dawud ýaly çuňur baştan geçirmedik de bolsam, menem bunun nämedigini ruhumda görýärin. Eğer Hudaýa karşı bir günah etsem, özüm yanlış bolup durup da, günäli bolup durup da, bu günah bilen towba etmeni ýaşasam, men de edil Dawudyň aýdyş ýaly ýagdaýa gelýän. Nähili ýagdaýa gelýän? Uzakly gün zar zar ağlayan. Göz ýaşlary bilen ağlamasaň da içinden, yüreginden ağlayan. Sünklerin öz özünden qurap, ıssyda nähili quraýa. İçindäki ýürükleri de qurap sünklerin şeýle guraklyk içinde emele gelýär. Günäni gizläp towba etmän wagtynda bolup geçýän zatlary. Çünkü giýje gündüz Rabbiň eli sana ağram salýar senin üstüne. Tomus ıssısında ýaly ıskyndan gaçýarsyň. Tomus ıssısında nähili adam ıskyndan gaçýanyny bilýänsiňiz. Susuz ıssyda ýören wagtyňyz nähili derejede ıskynsyz bolýansyz. Üstüňize Rab ağram salsa, sizin ağramyňyz nähili ağır bolar. Sünkleriniz qurap qalsa, giýjelerini zar zar ağlasaňyz, wyjdan azabyny çekseňiz, günah duýgusunu çekseňiz, içiňizde öz özüňizi bagyşlap bilmeseňiz, günäňizi hiç kime aýtman içiňizde şeýle saklan wagtyňyzda, durmuş sizin üçin şeýle ağır bolar. Aslında durmuşun öz özünden durmuş şeýle ağır bir zat. Durmuşun derdi, kıyınçılıkları, gündelik yaşayışın aladalary, olary götürmek üçin adama öz güýji yetmezçilik edýär. Diňe ýönekey durmuşun gaýgy aladalary adamy nähili derejede özü çökürüp bilýär. Ýene de munyň üstesine Hudaýyň elleri giýje gündüz senin üstüne ağram salýan olsa, onda senin ýüküň nähili ağır bolmaly. İmanly hökmünde günälerini gizläp towba etmän wagtynda bu zatlar sen we men bilen de bolup geçýän zatlar. Bu ağır durmuşda näçe wagtlyk ýaşap bilýän, näçe wagtlyk dymyp günäni gizläp hereket edip bilýän we beýle ýagdaýda sende nädip halas bolmagyň şatlygy bolsun, nädip bir imanly hökmünde sen şatlanyp parahatlyga eýe bolup bilýän, bu wagt uzağa çekmez. Eger sen hakykatdan imanly bolsaň, günah eden bolsaň, sen uzak wagtlap günäniň içinde ýaşap bilmeýän. Eger uzak wagtlap towba etmän günäde ýaşaýan bolsaň, onda sen imanly dälsin. İmanly adam uzak wagtlap günäniň içinde ýaşap bilmeýär, çünki ol zar zar giýjelerini ağlar. Onun sünkleri qurap qalýar. Giýje gündüz Rabbiň eli ona ağram salýar. Tomus ıssısında ýaly ol gün geçdigiçe ıskyndan gaçýar. Ine imanly adamyň durmuşunda günah näme edýär? Eger bu ýazatlar senin durmuşunda bolmaýan olsa, onda sen imanly dälsin. Täzeden towba et de Hudaýyň ýanyna gel. Ol senin günälerini bagyşlasyn. Bu Dawud peýgamber günah edip zina eden wagtynda, Hudaýyň ýanynda günäsini gizlejek olan wagtynda onun bilen bolan zatlar şudur. Günäsini gizleyen adam hiç haçan üstünlüge eýe bolmaz, üstünlüge yetmez. Näme üçin? Seredin. Öz agramyň bilen 1 kilometr, 2 kilometr ılgajak bolay.
öz agramyň bilen. Yine öz agramyň ýaly üstüne rep de agram salsa. Onda sen näçe kilometr ılgajak. Ýörep de barıp bilmersin. Rep diye men agram salarım. Sen toba ediyane çende. Ağzını açıp, Hudaýym men bu günäni etdim, meni bagyşla diýäniňe çenli men senin üstüne agram salarım. Men sana şeýle bir agram salaryn weli, senin ýüküň şeýle senin üstüňden basar. Näme üçin ederin bunu? Senin toba etmeň üçin. Onda Davud şu netijeye gelýär. Sana äşker etdim men öz günämi. Hem de gizlemedim etmişlerimi. Diýdim Rabbiň ýanynda boyun aljak yazıklarımı. Sen hem bağışladın günämi, yazıgymı. Nähili yeňillik geldi. Şeýle bolmaz mı? Şeýle demini goýberen wagtynda. Bütün agramlyklar senin üstünden aýrylan wagtynda sana yeňillik gelmeýär. Gelýär. Bir doganym bana şeýle diýipdi. Batyr, imanly adam günälerine toba etmän, günäsini gizleýän olsa, ol edil ayakkabının içinde, köşün içindeki içine giren bir daş ýalydyr. Sen onu görmän, ayakkabını giýýän ve yöremene daşaryk çykýan. Näçe yöresen şu ayakkabının içindeki daş senin ayagyňa çümer. Ve oturup ayakkabı çıkarıp ol daşı aýryp taşlamasan, ol senin ayagyň ähli yerini yaralar. Bu taraptan bu tarafa geçer, bu taraptan bu tarafa geçer. Ayagyň niresine geçse de senin ayagyna sokulup, seni uzak yürütmeye sana mümkinçilik bermez. Bir çıkalga budur. Oturarsın, toğu edersin, köýüşi çıkarıp onun içindeki daşı alıp taşla, ondan sonra köýüşi geýde uzak aralyga ılga ber. Bu sana yeňillik berer. Yine de bir misal var. Suwun aşağında gezýän, yüzýän gemi bir gün batýa. Bu gemide 30'a golay adam onun içinde galýa. Olaryň halas bolmagy hiç bir şanslary yok. Olar howa yetmezçiligi zerarly ölüp barýarlar. Olara kömek etmek üçin halaskerler gelýärler ve olary birin şol deniziň düýbünden garankylyk, sowuk, howa yok ýerde deniziň düýbünden birin olar halas edip başlaýarlar. Nähili pikir edýäňiz? Şol 30 adamın içinde yok men halas boljak däl diýip şol batan geminin içinde kalmak isteyen adam bolar mı? Men pikir etmeýän. Her bir adamda şol garanky deniziň düýbünden ýagty jahana çykmak isler, ýagty jahanda ýaşamak isler. Olar hödürlenýän kömege hiç biri de ret etmez. Hemmesi de ýaşamak isler. Günäniň netijesinde, günäniň kulu bolup, gizli günälerde ýaşaýan adamam özüni şol garanky deniziň düýbündäki adam ýaly hasaplasyn. Sen näçe wagtlyk ol ýerde ýaşap biljek ve Hudaý sana gel men seni ol ýerden çykaraýyn ýagty jahana, sana yeňillik bereýin, üstündäki günä agramyny alaýyn, seni günä gulçulugyndan azad edeýin diýip elini uzatsa, eger senem hem Hudaýyň halas etjek elini ret etsen, onda sen şol geminin içinde yok men öljek diýip oturjak kömege ret eden adam ýaly bolarsın. Sen şeýle edermiň? Men pikir etmeýän sen bunu edersin diýip. Hudaý seni halas etjek wagtynda yüregiň gatatma. Yüregini gatadan adam bela betere uçurar diýip Süleyman peýgamber aýdýar. İsa'nın etjek zady budur. Ey argynlar, agyr yüklüler. Matta 11. bab 28. ayat. Ey argynlar, agyr yüklüler. Meniň ýanyma gelin. Janlaryňyz rahatlyk tapar. Menden öwreniň, meniň boýunturugyma dakynyň. Çünki meniň ýüküm yeňildir diýär. Günäni astynda şeýle ezilip, şeýle günä agramyny özüňiz bilen götermeklik. Bu dünýäde de yeňil däl. Bu günäler bilen ölseňiz, barjak ýeriňiz hem dözak owdudyr. O taýda da
bakı bu ağırlığı çekersiniz. Göz yaşlar hiç kaçan duyulmaz. Emma çıkalığı var, yaşayış var, yağdı cahan var. Bu dünyada günahlerin kulçuluğundan azat olmak fırsatınız var. Günahları üstünüzden ayırmak yengillik var. Parahatlık ve dınçlık var. Hakikattan da gökten inen gruplu yaşayış, ruhu manıdan dolan, şatlıktan dolu, parahatlıktan dolu, yengillikten dolu yaşayışı İsa men vermek isteyen gelin diye. Menden öğrenin, menin boyunturuğumu dakının. Ey argınlar, ağır yüklüler, menin yanıma gelin deyip size yüzdeniye. Şol denizin düýbündäki garankylykda kalmaň. Men sizi halas edip ýagty jahana çıkarjak. Size yaşayış verecek. Yönekey bir yaşayışam del. Ebedi yaşayış vermek isteyen gelin menin yanıma deyip el uzatsa, siz yine şol garanky denizin düýbüni mi saylayarsınız? Onda sizin bunu saylayan olsanız, onda siz öz canınızı yigiremeyen adam bolmaly. Öz canını söyen adam, yaşayışı söyen adam, İsa'nın berjek yaşayışından el çekmez ve onu ret etmez. Oy Hudaý sana ruh akıldarlık versin, ruhu gözlerini açsın, öz yaşayışı söymege, öz canını söymege sana söýgü versin. Mesih İsa'nın halas edici ellerini ret etme, ondan berk tut da denizin düýbünden, günahının kulçuluğundan, günahının kol astından çık da yaşayışa gel. Oy Hudaý sana bunu etmeye kömek etsin. Amin. Ey beyik Tanrım! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını için. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men sizin araňyza gurumda Musa peýgamberin kanunlaryny hem de köneliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkyjy elek bolar hem üçinji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tow ederler.